Ikilenji jelese Türkmenistan Çahunyň aýdan şöbheleriniň açyklamasy hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýidina seýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, geçenki jelese aýdyşym ýalak bir musulman ahun doganymyz Türkmenistandan belli bolşundan Ahal welaýatdan şi TikTokda bir peýj açyp adyna Nesihat bag goýupdyr. Bu şu öz peýjinde men Amallahunyň beren gürrüňlemiň bir bölek-böleklerini getirip bir agzyna bir ajy-ajy sözleri alyp-da millete şu form duýgy berýär ki, nauzubilla biziň agydamyz bozuk şekilli we biziň aýdan gürrüňlerimiz küllen ters we şu suratynda gulak asmaklyk hem gadagan diýýär. Geçenki jelesede birnäçe mowzuglar açyklamasy bolup geçdi. Bu jelesede ýene bir has bir muratda ki şi ahun agaň özi ussatlary bilen şo iman etigatda gezip ýä, öz ýazan kitaplaryndan we hanefi mezhebiň kitaplaryndan şoň açyklamasyny berjek bolýan gyzabat hem siz musulman doganlarymyz bilen. Arada soralýar-da biz bilen şunuň arasyndaky gürrüň bir dänemi, iki dänemi, üç dänemi ýok musulman doganlarym. Öňräk bir sanamyzda altmyşdan eýläk boldy. Soňra tahkygymyzy artdyrdyk, segsenden-de geçdi. Ençeme mesailler bar, halys etigady meselelerde we ençeme amallarda ki, şu biz bilen şularyň arasynda näme düşüwdi? Yhtylaf düşüwdi. Saýlajak bolsaň näme etmeli? Haka ýetjek bolsaň näme etmeli? Hemişe şu berýän nesihatym, oturyp Ýa Rabbi Alemin haky hedaýat et diýip özüne doga etmeli we Hanefi mezhebiň kitaplaryndan Şu aýdylýan zatlara delil sorap-da yzarlap gitmeli. Indi ahun agam men hulasa ussatlarynyň öz ýazan kitaplaryndan bir bar etigatlaryny aýdyp bereýin. Şon bütin ummaty yslamda nagadar meseleler bolýar halys etigady. Nagadar meseleler bolýar Halys etigadyň gürrüňi. Amentu billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulihi wel ýewmil ahir wel kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala wel ba'si ba'del mewt nagadar meseleler bolýar. Halys ýürekden ynanypda diliňe aldyňmy boldy aňyrda amal ýok ýöne. Şony al ýürekden ynanyp diliňe almaklyk bilen saňa musulman diýilýär. Emma nagadar amalla bar. Oşa amallarda her bir amalyň gapdalynda näme bar? Hetmi bir etigat bar ýöne. Iki gürrüň boldy oda. Nagadar meseleler bar halys etigady, ýürekden ynanyp diliňe alýarsyň, we nagadar amallar bar, emma her amalyň gapdalynda bir etigat bar. Allama Şami rahmetullahi aleý, ýagny Babul Imamatda, Reddul Muhtarda açyklap aýdypdyr, Ve la yahfa ennel etigad yeşmelu ma kana ma'ahu amalun ew la diýip. Etigat diýilýän zat şo gapdalynda amal bolsun ýa bolmasyn, hetmin şonda bir etigat diýilýän zat bar ýaly. Selle goýmaklyk mustahap bir amal. Emma mustahap diýmeklik bir etigat maňa. Sakgal goýmaklyk bir sünnet bir amal, emma şoň sünnetligine maňa bir etigat bar şoň hakynda. Hop gürrüňimi beter uzaklaşdyrmaýyn. Bir mowrediki şi muhterem nesihat bagyň ahuny. Ki gynansakda öz güler ýüzüni millete kökezmeden çekilipdir Hudaý ýüzüniň öňüne Mekge goýupdyr inşallah ki al Mekgä ýabşyrypdyr Hudaý Taala bir hedaýatdan üçin bir halys doga etse inşallah Taala biz bilen olaň arasynda hiç bir kepgülüň inşallah Taala galmar bir mowredi ki şu ahun aga şoň hakynda öz ussatlarynyň duýgusyna görä biz bilen gaty yhtilaf tapyldy näme hakynda hazyr nazyrlyk kimiň hakynda Allah jelle jelaluhuň hakynda Biz Allah Tagala hakynda imanymyz bar. Allah Tagala hazyr we nazyr, hemme zady bilip duran, görüp duran. Allah Tagala mewjudun bila mekan diýilýär-de. Allah Tagala bar, ýöne mekany ýok ýöne Hudaý Tagala. Allah Tagala hemme ýerde bar diýende türkmen dil kem getirýär düşündirmeklige. Hemme ýerde diýende Hudaý Tagalaň ýeri barmy? Ýok. Allah Tagala hemme ýerde bar, ýöne mekany ýok Hudaý Tagala. Mewjudun Hudaý Tagala bar, ýöne mekansyz. Älem jahanda Hudaý Tebarek we Taala Hazyr nazyr ýöne Hudaý Taala mekan ýok ýaly. Şol etigady biz Hudaý Taala hakynda tapmaly. Şoňa ynanmaly. Emma gynansak-da şu ahun aga ki hormatly Abdyrahman ahun Tegin ahun Tagtyr Tälaň şägirtlerinden şunda. Merhum ussadyň ýaňky Ýarmät ahun Tagtyr, Ýarjan ahun Tagtyr merhumyň şägirtlerinden şula. Osam şulaň etigady näzire Allah Taala gorysyn öz ýazan kitapdan inädekem öwümde du. Bula pygambar-da hazyr-nazyr diýerler. Öwlüýalar-da ruhlarynyň gürrüňde hazyr-nazyr diýmeleri bar. Goşa suratynda mowlud okaýanlaryna bir ýerde bir makam dakypdyrlar adyna Turha tur, Turha tur näme boldy? Pygamber ruhy gelýär diýmekleri bar. Indi men şunuň öz aýtýan gürrüňlerini öňünçäk öz kitaplaryndan okyp bereýin. Hom ikilenji zende bar ahim Hanefi mezhebiň fykyndan aýdyp bereýin. Siz-de gitýän tahkyk ediň. Maňa aýtýan kemiň hakynda. Şular aýdypdyrmy ýa kim delil bar. Hanefi mezhepde şular aýtýan kemiň hakynda näme delil bar men ýekan-ýekan ýazyp bereýin, mohurda urup bereýin. Kime kök etseň kök alan. Bulardan-da isläň Hajy ahun inänekem hormatly Abdurrahman Penahun Tazetananyň Mizan-y Etidal fi Beýan Hakky we Dalal diýen kitabynyň inänekem Owalky jildiniň 280-nji sefesinde açyklap gelipdir, Pygamber hazyr-nazyr diýmeklik. Şony Hanefi mezhepde nirden aýtýaňyz diýip aýtsaňyz, şonda hakykat inşallah ýüze çykar. Öz okyp bereýin. Hormatly Ustad muhterem Abdurrahman Penahun Tazetananyň Mizan-y Etidal diýen kitaby owalky jildinde 280-nji sefesinde şuň hakynda Allah Tagalanyň pak kelamyny getirýär. Allah Tagala şeý diýipdir diýýär, Inna erselnake şahida. Eý Muhammed Mustafa biz seni şaýat edip inderdik diýýär. Şaýat diýip kime diýilýär? Palany men gurşamda şaýat diýýäni men görüp dur, bilip dur diýip aýtdygy. Bir ahun aga gelipdir şo şahedi bärki türkmençe mana edip ştatynyň şaýady mana alypdyr. Hany ki inna erselnake şahidäni hemme tefsirde pygamberimiz şaýat haçan şaýat? Kyýamat gün pygamber aleyhissalatu öz ummatyna belki geçen ummatlaryň-da barahym Nuh pygamber başga pygamber-de şaýat boljak. Näme şaýat boljak Kuranda Kuranda gelendigi derekli diýýär. Şo tak şony tefsir edipdir-de. Emma ahun aga şony öz duýgusyna görä nähili açyklaýar? Inna erselnake şahide pygamber şaýat edip inderdik diýýär-de. Eger pygamber ummatynyň etýän işlerinden bihabar bolsa, ol nähili kyýamatda şaýat bolup başarar diýipdir. Bilmeýän zadyňa şaýat bolmaklyk günäkärlikdir diýýär. Pygamber Hudaýtaň ummatynyň eden işleriniň barsyna barysyna şaýat bolýany, olarynyň her näme eden we etmişlerini bilenseň şaýat bolýandyr diýen Pygamber Hudaýtaň şu wagt meniň bolup berşim şu wagt habary bar diýip aýtdygyda, şu forum bir gaty bir ýagny erbet agyda ýagny hakykatynda şu. Soram yz ýanynda-da etekde Nälekem Esselamu aleýke eýýuhan nebiýýu biz teşehhutda pygamberimize Esselamu aleýke diýýäs-de. Salam bolsun eý Muhammed Mustafa saňa. Şo men saňa Esselamu aleýke diýeňde, sen meň öňümde dursuň. Pygambere-de diýýär, şada diýýär, Esselamu aleýke diýip aýtýas diýýär. Ýok, adama salam saňa bolsun eý pygamber diýmek diýýär. Bu diýýär bir bihut kepdir diýýär. Şo dänen teşehhutda salam beremizde diýýär, pygamber biziň öňümizde bar diýýär. Hanyki Hanefi mezhep näme diýýär? Hidaýa owalky jildinde, Kitabus Salatda. Reddul Muhtarda, owalky jildinde, o-da şu Kitabus Salatyň ýaňky 342-nji sefesinde şuň hakynda gürrüň etýärler, ki Hanefi mezhep boýunça biz teşehhutda salam berýäs. Owal şol Miraç gijesinde bir hekaýat diýipdir. Miraç gijesinde Allah Tagala pygamberimize salam iberipdir. Biz-de şony ýatlap pygamberimize salam iberýäs diýip aýtdygy. Reddul Muhtarda ýok beýle däl diýipdir. Özümiz salam berdigimiz pygamberimiz diýýär. Her bir suratynda-da bolanda Allama Bennuri rahmetullahi aleýhiň malahym ýaňky Tirmiziniň açyklamasynyň kitabynda kime gerek bolsa men ibereýin delilini. Şoň açyklap şol ýaňky teşehhudyň gürrüňini aýtýar ki şeýle şeýle biz ştadan pygamber esselamu aleýke diýýär şony näme perişdeler ýetirýär diýýär. Pygamberiň hadysy bar, Inne lillahi melaiketen, Allah üçin bir perişdeleri bar, ýubelliguni min ummeti esselam diýip Pygamber aleyhisselam. Ummatym maňa salam berýär, şo maňa ýetirýärler diýýär. Emma bular näme? Teşehhudda Pygamber aleyhisselam diýip biziň diş suratynda öwmüzde hazir nazyr diýýär. Oça suratynda o bir jildinden okyp bereýin. Näme dördünji jildinde Hormatly Abdurrahman Ahun Tenahun Tafsir Tanan kitabynda we şol 185-nji sefesinde näme diýýär? We şol ruhy Muhammedi üçin, Pygamberimiziň ruhuny üçin. We şol ruhy Muhammedi üçin hawaslardan we dünýäden gaýyplygy bolmaz diýýär. Pygamber hemme hawas, eşitmeklik, görmeklik şol hawaslardan gaýyp däl. We şu suratynda çünki ol jahanyň janydyr we dünýäniň barça ýerine seýl edip gezgüjidir, hiç ýerde gaýyp däldir diýipdir, bilýärmi? Açyklap şu öz aýdan gürrüňi. Delil neden? Inna erselnake şahida we mubeşşira we nezira eýnen ýaňky aýaty Kurany getirip, öz duýgusyna görä şuny tefsir edip-de, şuny düşündirmekligi ýaly. Näme kim diýe şu aýatdan belli boldy diýe. Biziň pygamberimiz Muhammed aleyhisselam biziň barça ýagşy ýaman eden işlerimizge kyýamat gününde şaýat boljakdyr. Şaýat bolgujy-da hökmän şaýat bolýan işini görmekligi we bilmekligi gerekdir. Bir adam özüniň görmeýän we bilmeýän zadyna şaýat bolmaklygy dogry däldir diýe. Pes onda näme diýýär? Pygamberimiz biziň hemme ýagdaýymyzdan suratynda habary bar diýip suratynda. Şeýle bir duýgyny ştada orta oklapdyr ýaly. Ine kem 189-njy sefedinde-de, şu dördünji jildinde hormatly Tegin ahun Tagsyr Taganyň öz kitabynda gelen zat näme diýýär? Indi bu taýda gürrüňi öňküden öňe sürjek däl. Pygamber pygamber, hazyr-nazyr hemme ýerde bar diýipdi Hudaý saklasyn. Indi öwülýalaryň da hakynda şol gürrüň etjek bolýar. Näme diýýär? Hemme pygamberler we olaryň janyşini bolgan kamyl we mükemmel öwülýalar, olaryň ruhlary barça alym eşýalarga mutteseldir diýen ýabşygyl diýýär-de, tamam dünýä ýabşygyl diýýär. Näme Güýä asmandaky Günüň nury ýer nury ýer ýüzündäki eşýalarga muttesel bolşy ýaly, şo suratynda-da tamam öwlüýalaryň zatlaryň ruhlary näform diýýär? Ýabşygyl diýýär. 190-njy sefede näme diýýär? Enne Hazretehu sallallahu aleýhi we sellem, Pygamber sallallahu özi, ýahduru men se men ýusalli aleýhi amme, her kim pygambere salawat iberse, pygamber şo tak hazyr bolýar, Ve la ýagibu an ahbabihi hassa, has öz dostlarynyky muttaky adamlar bolsun, olardan hiç wagtda gaýyp bolmaýar, hemişe şolaryň ýanynda bolýar diýipdir Hudaý saklasyn. Hop indi gürrüň şunuň görä, Ahun aga kitap ýazypdyr. Zahyran Kurandan hem delil getiripdir. Kuran biziň başymyzyň täji, gözümiziň nury. Oňa hiç bir şek ýok. Ýöne biz Kurany geçen müfessirlere görä düşünmeli. Hadysy geçen muhaddislere görä düşünmeli. Öz meselelerimizi Hanefi mezhebe görä düşünmeli. Ine rekem şi nesihat bag ahunyň men ahundan. O başga ki tagsyr ki mantagyr gelip ýa ine rekem hormatly Tegin ahun tagsyr tanaň şi etigatda Mizanul Etidal fi beýanil hakki we dalal diýip öz etigat diýen kitabyň men haýyş etýän şeýle bir etigat Hanefi mezhebiň haýsy bir kitabynda gelipdir. Mu'teber kitapda şeýle bir zat barmy? Şolardan şuny soraň, Hajy ahun Henefi mezhepden pygambaryň hemme ýerde, öwülýalaryň hemme ýerde hazyr-nazyryny maňa ýazyp ber, mohurda urup ber, biziň kök etjek adamlarymyz bar diý. Hawa, şuny fezaý-mezaýda külemizi ýaýratjak bolýas diý. Oň gözläň, şolaň bar ahym, şoň hakynda näme jogap, bolýamy ýa bolmaýarlygy. Jogap gerekýä, şu ýüz-gözünden aňlasaňyz bolar ýöne. Saralyberýändir-de. Emma bi elindäki kitap Fetawaýy Alemgiriýe, şol Hindiýe diýen kitaplarymyz Türkmenistan doganlaryň Ahun mollanyň ýanynda bar. Inerekem altynjy jildinde. Bardaň okyň özüňiz musulman doganlar. Allah size tawfik edin. Ne bolsun? Özüňiz okyp görüň ýöne. Kitabda şuň 325-nji sefesinde Fetawaý Alemgiriýe, Fetawaý Hindiýäniň 325-nji sefesinde Altynjy jildinde näme diýýär? Tezewweje bila şuhudin. Bir är-heleý gelýär, toý etýär. Nika gyýmaly bolýarlar. Jübtlenýärler, näporym? Şaýat gerek. Emma bulaň bila şuhudin, ýa şaýatlar ýok. Kim şaýat onda? Onda diýýär, Kale Resuly Huda we perişdeler da gowah kerden. Onda pygamber şaýat. Perişdeler şaýat diýip aýtsa diýýär, Ýekfuru, Hudaý saklasyn, dinden çykypdyr. O näme diýip? Li'ennehu i'tekada enne Resul wel melek ya'lemanel gaýb diýýär. Ýene göre Pygamber Hudaýyň ruhuny fakat birçe däne jeliseýi nikäde hazyr diýmeklik, ba diýmeklige Hudaý saklasyn dinden çykýar diýipdi. Bu etigat ki bütin dünýede Pygamber ruhy hazyr-nazyr diýmeklik hormatly nesihat bagyň ahuny Ussadyň ýazan zady näme, Henefi mezhebiň fykynda gelen zady näme, oňa muňa sen suratyny barahym akydasy bozuk diýip aýtmaň näme. Öz aýdan kefiň gulak asdyraýyn. Näme diýýär göze? Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz musulman doganlar. Akydasy bozuklar soraýar. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz musulman doganlar. Akydasy bozuklar soraýar. Akydasy bozuklar soraýar diýýärler. Kimiň akydasy bozuk ýa bozuk däldigini näce bilmeli? Hanefi mezhebe barmaly. Hanefi mezhebi mu'teber kitaplarynda şu hazyr nazyrlyň hakynda inçeme ýazylan zatlar bar. Şu her kim bir zat ýazanda şu gözenekden geçirmeli musulman doganlar. Şoňa barsak hemme zat belli bolýar. Ine ýene-de 6-njy jildinde 326-njy sefede näme diýýär? Wa an hada kale ulamauna, Biziň ulamalarymyz aýtdy diýýär, Men kale erwahul meşaýih haziratun ýekfuru, Her kim aýtsa diýýär, öwlüýalaryň ruhy hazyr diýip aýtsa, dinden çykýar diýip, Hudaý saklasyn. Öwlüýalaryň başyda kim? Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Başdaky öwlüýalaryň ruhy hazyr, bilip dur, hemme ýerde bar diýip aýtsaň, Hudaý saklasyn, küllen dinden çykýar diýip dur, musulman doganlarym. Osam Allah Taala haýyr etsin, menä dogrusy bir. aýtmaklyk-da şu kepler maňa agyr dogrusy. Ondan soňram-da ýene-de bir gürrüň bar. Ýaly ýaňy mowlutdan-da bir gürrüň geçdi-de. Bula mowlud okaýanlarynda-da pygamber ruhunyň hazyr-nazyr bolýar diýmesi bar. Göňe galmalary bar. Ony kökedip bereýin. Ýöne geler geçer gürrüň bolmasyn. Gulak asyň. Bir toýda Ahun aga eline mikrofon alypdyr. Elam etýär. Gulak as. Pygamber ruh geler wagty boldy diýýär. Göň galýar indi. Bolýar dämi? Hoş geldiň aýtdy olar pygamber ruhuna. Dikkat etýärsiň dämi? Ýamaş şansadyny kökedeýin. Bir samat sabyr ediň. Inälekem. Öwräkden goýaýyn. Inälekem bir geler-geçer gürrüň däl-de. Şu zatlary öňe sürende, ýok, biz beý diýemzok, palan diýemzok, aý, bular ruhy gelse gelapdyr, bir zat edipdir diýip, indi kebiň aşagyndan gaçjak bolýarlar. Hanyka aýtýan kepderi. Inälekem, bu-da Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň Mejmutul Fetawasy. Üç jilt Allama Leknewi rahmetullahi Hanefi mezhepde bir muteber ulamalaryň biri. Şu alym bolmasa Türkmenistanyň hüjrelerini baglamaly, çünki şu alym Hanefi mezhepde Şerh Wakaýa haşiýe ýazan, Hedaýa haşiýe ýazan, Muwatta Ymam Muhammet haşiýe ýazan, ençeme usul zatlary Hanefi mezhebe düzüp beren şol Hudaýyň bendesi ştada barada hem şeýle soraýarlar, Mä kowlukum rahimekumullahu taala diýe, ki adet awamin diýýärler, ştada diýýär, biziň diýýär awam adamlaň diýýär adaty diýýär, bikat Hudaý saklasyn biziňki ahun molla şeýdip gelip ýör. Kederlakda musybet bihajat. Daşdan ýakyndan pygamberleri çagyrýarlar. Goşa suratynda bar ahim şolary hemme ýerde hazyr diýip aýtýarlar. Biz olary çagyrsak ýetişýär diýip aýtýarlar ýa bize doga etýär diýip aýtýarlar diýende açyklap näme diýýär şeýle bir Hudaý saklasyn küllen Allah Tagalaga indi aýdasyň bilenak şirk getirmeklik diýipdir diýýär. Şol hemme ýerde hazyr nazyr bolmaklyk mowjudan bilämekan kim Allah jelle jelaluhu ýagny. Yzynda-da şorum, näçeden tefsir gelýä, bagyşla, näçeden fetwa gelýä, şuň hakynda näme diýip aýtýaň diýende, şeýle-şeýle, Fi rajulin, bir adam bar, ýazunnu, güman etýä, ennel ewliýa ýa'lemun we ýesme'un, şu formalahym, öwliýalar çagyramyzy eşitýärler, bilýärler, şuň hakynda näme diýip aýtýaň diýip aýdanda näme diýýär, Hâzâ rajulun fasidul akyda diýipdir. Fasidul akyda, muň akydasy dogry däl diýipdir Hudaý saklasyn. Oşa däl musulman dogan dykgat ediň özi. Men hiç bir musulmana kafir ýa muşrik diýip aýdan däl, meger-ki belli bir kafir muşrikçilige atmasa. Indi şu wagt şurada şygyny eşidip aýdyp durlar, adamy täwil etýärler da, Hudaý şo gudrat beripdir, palan edip durlar-da, her bir suratynda. Şu akydalaň dogry däldigine gürrüň ýok. Ýöne onda-da men musulman doganlarymyza şeýle bir zatlar aýdyp dursa-da, dilime kafir ýa muşrik ýa bir zat almaklykdan dogrusu maňa gaty agyr degýär dogrusy. Belli bir Dinden çykan zady aýdamasa berýär. Bular täwil etýärler her bir ýagdaýda. Onsoň şu taýdan muhterem musulman doganym, nesihat bagyň eýesi Ahun aga, sen bize akydasy bozuk diýip ýarsyň, haýyş etýän men senden. Biziň akydamyz eger bozuk bolýan bolsa inäne kem, tagsyryň aýdan kemini okap berdim. Tagsyryň aýtýan kemiň akydasy ke pygamber hemme ýerde hazyr nazyr ba diýip dur, şeýle bir zat bar bolsa, Henefi mezhepden getir bize kökes. Mu'teber Hanefi mezhebiň kitabyndan birje däne tefsirden Inna erselnake şähidäni Pygamber hazyr-nazyr hemme ýerde ba, öwülýalar hemme ýerde ba diýen haýsy bir tefsir, mu'teber tefsir Ehli sünnetde Kurany şo bir tefsir edipdir. Getir inşallah biz hem göreýli ki şeýle bir zat ba bolsa. Ýa şo dogrusynda Hanefi mezhebiň fykhynda şeýle bir zat ba bolsa getir inşallah göreýli taki hakykat nämesi musulman dogan orta orta çyksyn inşallah. Oňça-da inşallah Alla bize towfyk bersin. Inşallah indiki böleklerde bir ahun agaň. Başdaky aýdan gürrüňlerini inşallah taala açyklap berer. Men dogrusy adama bir at tutmak ýadymda ýok. Adama degmek-de ýadymda ýok. Menä şu ýaňky Merdan Muhammedow kafir bar ahy. Şu Merdan Muhammedow kafir bilen tutuşjak menä dogrusy. Bu taýda bir topar mezhep gerekýär diýip berelle bar. Şolar bilen tutuşasym gelýär dogrusy. Emma şu gözüňe döneýinli adam bikar goýanakda. Şoňa görä indi Merdan Muhammedowyň gürrüňi galdy indi şu özi bilen tutuşmak bolupdy. Näme diýip özleri başlaýarlar, özleri at tutýarlar, mejbur bolýarlar suratynda. Allah Taala haýyr etsin. Henizekçe bolýar. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.